Türkmenistanda iň pes aýlyk zähmet haky 790 manada deň bolan mahaly Mary welaýatynda gyşky çaga paltolarynyň bahasy 700 manada ýetdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň mardak habarçylarynyň biri habar berýär. Mary welaýatynyň bazarlarynda gyşky egin eşikleriň bahalary gaty gymmat. Çaga kurtkalary 300-500 manat aralygynda, çaga ädikleri 200-400 manat aralygynda, jemperler 360-600 manat aralygynda, papaklar 40-100 manat aralygynda bahalanýar. Paltolaryň iň pesini 700 manattan alsaň bolýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 12-nji noýabrda gurrun berdi. Türkmenistanda 1 Amerikan dollarynyň resmi kursy 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat möçürde saklanýan mahaly, ol gara bazarda ortaça 19 manattan bahalanýar. Marly habarçy uly adamlar üçin niýetlenen gyş eşikleriniň hassa gymmatdygyny aýtdy. Ýönemäge garamadan ol hem çagalaryň hem de uly adamlaryň gyş eşikleriniň kiliniň pesligini hem bellidi. Egin eşikler indiki gysha çenli tüýjerýär ýa-da halparýar. Ädikler bir mögsüme çydamaýar, olaryň derrew aşaklary sypýar. Egerde gowy hilli eşikler aljak bolsaň, onda azyndan 4000 manat ýa-da ondan hem köp möçürde pul gerek bolýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä gyş eşikleriniň aşa gymmatdygy sebäpli olary satyn almaga maşgallaryň ählisiniň maddi güýji ýetmeýär. Şol sebäpli ol harytlary kardyna almak ýa-da köni egin eşikleri satyn almak tejribesiniň barha köp ýörgünli bolýandygyny belleýär. Gynansak-da halkyň gyş eşikleriniň iň pes sortuny almaga da dolu gurbatlary ýetmeýär. Şonuň üçin işleýän adamlar gyş eşikleriň iň pes sortunyň bahasyny bir näçe aýa bölüp ýuwaş-ýuwaşdan tölemek üçin ýazga alýarlar. İşlemeýän adamlaryň ýagdaýy hassa kyn. Her maşgalada adamdan 2-3 saga bar. Adamlaryň aglabasy öňkü geýlen eşikleri arzan nyrkdan satyn almaly bolýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Bazar satyjylary harytlaryň bahasynyň gymmatdygy barada soralanda muny dollaryň resmi söwdasynyň ýokdugy we onuň gara bazardaky nyrkynyň 19 manada ýetendigi bilen düşündirýärler. Satyjylardan egin eşikleriň hili pes diýeninde olaryň Hytaýdan getirilýändigini aýdýarlar. Sebäbi olar Türkiýanyň gymmat harytlaryny köp adamlaryň satyn almaýandygyny belleýärler diýip bazar satyjylarynyň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda adyk we senaat harytlarynyň ýetmezçiliginiň dowam edýän mahalynda bazarlardaky we hususy söwda nokatlarynaky önümleriň köp maşgallaryň aýlyk girdejisinden aşa gymmatdygy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýygyderli habar berýärler.